Şu wagt türkmeniň arasynda barmy ýa ýokmy şi? Türkmeniň arasynda bar-da. Hawa. Näme diýýär? Ýyldyz kepletýärler, bilmedige bildirerin. Bileni öldürerin. Ýyldyz ne agzy bar, ne burny bar. Kepleýänini hiç kim görmäpdir-ä. Ýöne bir bir samsyk bir bir zat diýipdir, bu-da şony ynanypdyr. Ýyldyz kepleýän görmäň. Bu gün aý palan gün sähetde, bu gün ýyldyz palan ýerde, ýyldyzyň haky birden ýumurtgadyr, şu ýyldyza garşy birden ýumurtga berýän kişi bolýarlar. Ýyldyzyň haky bir ýumurtgadyr diýip. Şularyň hemmesi şol zamany jahylyýetden galan agydalar. Ýaňy başda gürrüň geçdi-ä, yslamyň maňa-saňa berýän tälimi şi, ke tenha, ke biz başymyza muşkilat gelende şoňa pikir etmeli, oýlanmaly, näme şo? Ne çopanyň taýagy şo, ne gelniň aýagy şo, ne şaňsy şo, ne ýyldyzdan şo, ne aýdan şo, ne günden şo, hiç zatdan, ne nämeden? Ýa imtihan şi, ýa bela şi, başga hiç zat ýok odan. Saňa şu iki zady gözle. Muşkil gelipdir, hawa, muşkilsiz adam ýok. Näme diýip boldy şi? Nirde muşkil bar? Hatda ertir namaza turubilmeýäň, täheçjüt saňa nesip etmeýär. Ýene bir zat, şu arada günä bar. Allah senden towfygyny alýar. Bir günäki sadaki günä bolýar. Bir günä sen Kuran okaýasyň gelýär, barasyň gelýär, gidesiň gelýär. Düýnen gün dostlaryň biri gelip dur-da. Hoja Nefes sen gelip dur, men bir aý bäri geljek diýip ýan bolanak diýip. Näme diýip bolanak? Şoňka şol islemeli. Wa ma teşauna illa en ýeşa Allah. Siz islemersiňiz meger Allah islemese diýýär. Ýagny näme diýdigi? Siziň isleýäňiz bilen bolmaýar, Allah islemese diýýär. Baýat biz islemeli, biziň islemekligimizi hem Allah hem islemeli. Pes näme etmeli bilýäňmi? Şol Allaň isleýän zadyny etmeli ta Allah islesin. Allah söýmese towfyk bermeýär. Osam awwala günäleri terk etmeli, ikilenjiden etjek işlerimize Allahdan näme? Towfyk dilemeli musulmanlar. Biz şuny gözümiziň astyna alaýly. Tenha murid eke musulman ittefakady ruzmerrede şuňa fikr etmeli fakat bir zat näme? Imtihan ýa bela. Halkyň hakynda betgüman bolmaýly, halk imtihandyr diý. Emma öz hakyňda näme diýip bolar şi? Imtihanmy ýa belamy? Şoň gözüni hem belli etmeli şoň. Eger günä bolup bela bolsa, meň bolup berşimde Allah menden toba isleýär. Bir kemçilik bar şada. Şuny dogrulatjak bolýar Allah Taala. Eger imtihan bolsa näme etmeli? Sabyr etmeli. Imtihan bilen belalygyny näce biljek sen indi? Başga tarapyň başyna muşkil düşüpdir. Sen şuny bilesiň gelýär, aga, şu muşkil iki maňa düşüpdir. Imtihanmy ýa belamyş? Näce biljek şuny? Eger imtihan bolsa, saňa sabyr bererler. Ýürek giňişlik bererler. Doga etdirerler. Istigamat bererler. Daryň diýdigiň bolup dargamarsyň, sabyt gadam durarsyň inşallah. Imtihan bolsa. Emma bela bolsa, Heý-waý-eý diýersiň. Çaşdym diýersiň. Dargadym diýersiň. Şu bohada seda nadary. Eger bohara dawa nadary. Degdi dämi? Taýak degenden soňra gaty degýär musulmanlaryň. Inne batşa rabbike leşedid. Seniň Rabbyň tutmaklygy gaty diýýär. Allah tutanda gaty tutýar musulman dogan.